Magtumul garyldan tälim alan türkmen zenan bagşylarynyň arasyna desançylyk ýoluny dowam eden halipalarymyň birdi. Türkmenistanyň halk bagşysy Akşugul Muradowadyr. Akşugul Muradowa 1924-nji ýylyň mart aýynda Könürgünç etrawynyň zaman owasyny dünýäge ine. Çağalykda ata hem ene mehrinden juda düşen Akşugul öz dogurlary bilen ilki garyndaşlarynyň eline, soňra bolsa çağalar öýünde terbiýelenýär. Onuň ýaşlygyndan aýdym sada bolan höwesi açylyp başlaýar. Ese oýa galandan soň Akşugul meşhur Magtumul garlynyň ýaş oglun gyýlardan düzen aýdymsaz toporuna gatnaw ugrýar. 1961-nji 1967-nji ýyllar aralygynda Türkmen Döwlet Filarmoniýasyna, soňra Daşogyň Sarly teatryna işlän döwürleri ýurdumyzyň owa şäherlerine, şeýlekem Özbegistanyň, Garagalpagystanyň, Täjikistanyň bir näçe şäherlerine bolup öz ustatlygyny äşgär etdi. Sensiz çakır oldum məni, sensiz çakır oldum məni, basım oldum diye kıyamet. Oy, basım oldum diye kıyamet. Hala şu tövbe tanımak gelir olsun diye gelir doğum gelir olsun, söz gelir diye. Allah'ım gelir olsun, yar gelir diye. Aybibi Atahanowa, Bahar Ağayewa, Bahargul Galpakowa ýaly zekinli zenalary, ilhalar, desançy bagşy edip ýetişdiren, şirin mukamlary ýugurulan Gülzar eýledi. Gutlaň toýuny, nirede gally, heterli, gelemen ýaly aýdymlaryň onlarçasyny bezirgen hürlükkä hemra, şahenem garip ýaly ýokary ustatlykda ýerine ýetiren desanlaryny geljek nesillere miras goýan Akşugul Muradowa denan bagşylaryň içinde ilkinji bolup Türkmenistanyň halk bagşysy diýen belent ady münasip bolýar.